Yaylan yadına gerçekler bendedir. Artık kıydını teten boş sevduta kaçak tadını ayrar illerini serin dilleri. Yerini çek. Aydım ağladınız mı? Ağladım. Aydım sizler katılır. Yadan Atabay'ı. Koşsam. Keyfiniz bozma olacak o. Atabay'ı. Yönü koşsa der. Anam uyudu muydu? Siz öğren azıcık koşu yazıyan ikiniz. Koşkuyum yaran olsa ben şart. O koşku ediyor. Onun üstünden olsa şikayet ediyorlar. Durmuş karşılıklı olmuyor. Sevgi, poezi, mukavlar. Bularım durmuş akırı. Han çaltana Nuri. Neymiş şu tank edin doğru? Doğru ne için? Mümkün mü? Elimiz kızgınlı. Doğunum dedim. Eli kızgının yürek soğuk deyiptirler. Bu galatede ikimiz durumda solamızda düğülüyor. Onun yürek hakkında belki başka bir kırdesiniz Natasha, ha? Ini ya bang. Kani. Ongot, direkella. Beracan. Hani adi. Adi. Yok adi. A. A. B. Kaygısız bir klaslı mektepte 3 yıl muallimlik edipti. Sonra onu mektebe müdür belli ettirler. Şu wagtyň ödünne padşanyň yerli adamyň mektebe müdür bolmagy haqqy ýok diýen fermanyna göre ol mektebi taşlap gitmeli bolupdyr. Kaygısız bir döwüm çörek kazanmak, edere iş agtarmak üçin ondan oňa sergezdan bolup köp beripdir. Oň baran ýerine aşlyk, gedaýlyk, hukuklyk höküm sürýär. Naş çireke ne olin ha barıp kaydalar yaman. Diya ya beyt yakan maya var. Ya çıktı. Kaygıtyň baran ýerine adamlar öz kaygı gamlary barada oňa gurrunlar ýadylar. Ondan maslahat sorýadylar. Döwüm çöreklerini oň bilen bile paýlaşýadylar. Adalatly kararly ödem iş agtaryp selpäp ýören adam olary näme kömek etdiler?
Şo ýagdaýda oň özüne maslahatçy berýärdi. Bu bolýan zatlar eten 5 ýyl mundan ozal düşünmedim, gaýgasy. Dogry ýola düşmek üçin adaşma gorkullarlar dostum. Ýöne adam däldir. Maňyşlaga türgün edilenleri bal bile bakmayan bolsalar, men o ýerde köp adamlarla dostlaşdym. Mene şoňa ol begenýän. Yaman ýerem bolan bar türgünne de. Türgünne de elimde mazal. Gününe molon fanartya. Çöpünlüğüme alan bolsam, owalardy. Ýep ödüm bunun için. Düşnükli, görmäýinem, ýanmaýinem, şeýlemi? Hey, kaç bir gıydı däl. Öz ejizliğin boyun almaktan elbette açı olgan. Yok Muhammed Kuli, yeken çan çıkmadı. Dogry. Şoň üçin enten marak etmeli. Ağacan yanına mı? Ýok. Ivan Antonçyň ýanyna. Muhammed Kuli berýärdim. Oho, ağam, salam aleyküm. Aleykümselam enim. Näme gara berem? Ağın öýüni atdan çykyraýdyň men. Ay, iş köp yetişip bilem ok. Yetişmek gerek. Hemmeleňe mi işi bar? Men täze dukan açýar. Adylyk pul berelem. Ine. Şunu düzet. Yer öýçerle gurgun ne? Şükür Hudaýa, gurulma. Bunyň bir kanun men başarman. Bir kanun. Ine kanun. Ne? Şunu beralente kime bermeli bolsa öňüňe uwulýansyň. Häziriň özüne puluň ýygyna bir bagar däl. Ýa, ay görýärmiň ýene goşaýyn, ha? Ýygyna puluň ýy. Eşitýäňmi? Menem özüňe makar etjek bolma. Otuz lanet eýigini ýarjak bolsa onu öldürýänlerler. Näme bolýar Kostya? Aýan ağam geldi pul aljak boldy. Dokumentleri galyp bolan üçin bermedim. Gowarlan. Men sana başga bir aýtjaklarym bar. Muhammed Kuli gowup atdyna. Oň üstüne uly günah ýüklenýär. Patşan firmanı oyuncan menin oğlan bir 50 adamı fəalisliği vermeli. Paktan kim yığar? Buğdayı kim orar? Padşan fermanı berca edilmelidir ağacan Serdar. Padşa uzakta. Bilip durmalı Cenab Niyazbekov. Yer olsaň, näme diýjek bolýaňyz? Menden göwnüňiz galmazla diýjek bolýar. Ehtimal. Senin bilent mertebeňi üçin men polkownigiň özü bilen gepleşip göräýärin ağajan Serdar. Biz türkmenler birek-birege arka durmasak, bizim alın galamyz bolmaz. Alın. Dünya bir aşağı lowlap duran äpet gadandyr. Kaygısız. Sen hemşin bilyardı önüme gelmedin. Siz vardınız mı? Havara ona da lüt tutuldum. Hadi geç bakalım. Ağam salam aleyküm. Maňa çen molly turayın. Yok böyle zat olmaz. Nayniň elli oğlum geldi, sen orada turmakçı bolýar. Otur. Men muny hayp okudan ekenim. Beri, aranızda näme boldy? O maňa gahar edýär. Şeden için hiç wagt bagşlama. Han düşündürün ahiri. Beri, aranızda näme boldy? Galyp dokument bile pul aljak boldy. Menem bermedim. Galyp dokument bilen.